Türkmenistan'da 18 ýaşyna ýetmedik adamlaryň paýta ýygymyny çekilmegini gadagan edýän buyruk güýje girdi. Bu ýurt aslynda Bemganyň konwensiýalaryna laýyklykda çağat häkmetiniň ulanylmagyny, şol sany ýaş adamlaryň oku, bilim işinden daşlaşdyrylyp paýtaçylykda işledilmegini gadagan etjekdigini 2005-nji ýylda tasdik edipdi. Ýönünni yetkinjekleriň paýtaçy bolmagy ziýanly we howply iş hasaplanyp doly gadagan ediljegi çalym edýär. Hökümetçi onlaýn neşirleriniň 7-nji awgustda beren habaryna görä, yetkinjekler üçin gadagan edilen hünärleriň sanawyna paýta ýygymçy we paýtaçy diýen iki sany täze iş goşulypdyr. Zähmet we ilat durmuş taýdan goramak ministriniň 12-nji ýylda çykaran buýrugy bu edaranyň ýol başçysynyň 2018-nji ýylyň 27-nji ýylyna çykaran buýrugyna esaslanýar. Täze buyruk 18 ýaşyna ýetmedik adamlaryň zähmetiniň ulanylmagyna ýol berilmeýän ziýanly we howply, aýratyn ziýanly we aýratyn howply zähmet şertleri bolan işleriň, hünärleriň we wezipeleriň sanawyny kämilleşdirmek maksady bilen düşündirilýär. Maglumat üçin aýdylsa, Azatlygyň habarçysy 2018-nji ýylyň 15-nji oktýabrynda Lewapda okuwçylaryň mektebe därli paýta meýdanlaryna gatnaýanlygyny habar beripdi. Resmi maglumaty görä, täze buýrugyň ýerine ýetirilişine zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministriniň degişli ornatary gödөгçülük eder. Ýöne onu soňky ýyllarda köpelen başga bir ýagdaý. Kämillik ýaşyna ýetmedik adamlaryň paýtaçylykdan beýleki o hozalyk işlerini ardan işçi güýç hökmüni ulanylmagy barada hiç bir zat aýdylmaýar. Azatlyk radiosu Türkmenistanyň çağlaryň jokrama ysdydy. Saglyk üçin howply ýagdaýlarda işlemäge mejbur bolşy barada ýygyderli habar berýär. Mysal üçin, Azatlygyň habarçysy geçen ýylyň iýun aýynda çağlaryň o hozalyk işlerini, şol sanyny suwunur we yer alma ýygnamak ýaly işlere çekilmeginiň dowam etdirilýändigini, bu agyr işler üçin olara käte ujuýpsyz hak tölense, käte hiç bir tölegin edilmeýändigini habar berdi. O hozalygynaky agyr işlerden başga soňky ýyllarda çuňlaşan ykdysady krizis, kyn ýagdaýa düşen maşgalasyna kömek etmäge çalışýan we ençe mesagatlap agyr işlerde işleýän yetkinjekleriň sanynyň ýyl-ýyldan artmagyna getirdi. Çağalaryň köpüsi bazarlaryň, uly edara kärhanalaryň öňünde suw, çal we çilim satýary. Olar her baklaşka suwdan ýa-da çaldan özlerine 1 manat peýda galýandygyny aýtdylar. Deyip Azatlygyň habarçysy geçen ýyl bayramarly şaýat bolan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä, Jokramasda suw satýan çağalar 10-15 ýaşlarynda bolup, olaryň sany köpelmese azalmaýar. Çağalar 4 tarap açyk bastyrmalarda gök bakçy önümlerini, gawun garpy satýarlar. Şäher, owa ýerlerini, jaýlaryň aralaryna aýlanyp, arabaly ýa arabasy zat satýan çağalar da bar. Bazarlarda araba sürüp aljylaryň we satyjylaryň agyr ýüklerini daşıyan çağalar hem az dälip habarçymyz aýtdy. Aslında Türkmenistan çağat häkmetiniň ulanylmagyny, ýagny iş berjileriň eýçiligiň görnüşine garamazdan kämillik ýaşyna ýetmedik işçileri kyn iş şertlerini, ziýanly ýa-da howply işlerde ulanmagyny 2005-nji ýylda gadagan etdi. Emma muňa garamazdan Türkmenistanyň çağat häkmeti şol sany yetkinjekleriň paýtaçylykda işlemegi ýa işledilmegi, durmuş goraglygynyň ýygyderli pese gaçmagy hemde durmuşyň aşy gymmatlamagy derarly saklanyp galýar diýip synçylar aýdýar. Türkmen paýtaçylygyna çağat häkmetiniň we mejbur häkmetiň giňden ulanylmagy Sowet döwründen miras galdy. Dünýäniň paýta öndürýän esasy ýurtlarynyň onlugyna girýän Türkmenistanyň hökümeti halkara hukuk goraýjy toporlar tarapyndan öz paýta önümçiligini mejbur häkmeti ulanmakda ýyllar boýy tanqid edilýär. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň adam gaçakçylygy boýunça 2024-nji ýylda çap eden ýyllyk hasabaty Türkmen hökümetiniň ýene-de bir ýyl mejbur häkmeti ulanmak, ullary we çağalary her ýyl mejburi paýta ýygymyna çekmek, jemgyýetçilik çärelerini we beýle kurlarda ulanmak siýasatyny dowam etdirendigini aýtdy.